Tenagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Büyük Hususy Kärhana alkogolsuz gazlandyrylan içkilen kemem arasalanan agyz suwunyň önümçiligine üstünlikli ýoly goýma başardy. Kärhanada urnaşdyrylan önümçilik enjamlarynyň iş mümkinçilikleri döwrüň ösen talaplaryna laýyk gelýäni bilen tapawutlanýar. Zürýada hyzmat hususy kärhanasynyň damdam ady bilen önürýän alkogolsuz gazlandyrylan içkileriniň kemem arasalanan agyz suwunyň hil derejesi önürleýän möçürleri muňa dol göwä geçýär. Dürli içkiler Hitaýdan, Russiýadan, Germaniýadan satyn alynan kemil önümçilik enjamlarynyň sazlaşly işledilmegi arkaly önürleýär. Kärhanada zähmet çekýän 50-den gowrak hunermenler bu kemil enjamlara ussatlyk bilen hötdesinden gelýärler. Telekeçilik başlangyçlaryny höwüslendirmekde, döwlet bilen hususy ulgamyň arasyndaky hyzmatdaşlygy hasy ösürmekde, bazar gatnaşyklarynyň kanunçylyk esaslaryny ýetiderlik kemilleşdirmekde. Arkadaly gahryman serdarymyzyň başçylygyna berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne alynıp barilýän düýpli özgertmelere münasip iş görkezjiler arkaly jogap bermek zürýada hyzmat hususy kärhanasynyň hunermenleriniň baş maksady bolup durýar. Şeýle asly maksady ýaran edilen hususy kärhanada ýylla gazlandyrylan alkogolsuz içkilen ortaça 8 million 500 000 litrini, gaplanan arasy agyz suwunyň bolsa 15 million litrden gowragyny önürmäge ähli zerur şertler bar. Zürýada hyzmat hususy kärhanasynyň damdam atly, datly içkilerine hemem gaplanan arasy agyz suwlaryna sarp edijileriň isegi gün saýyn artýar. Kärhananyň hunermenleri berkarar döwletimizde hususy başlangyçlary höwüslendirmekde we gollamakda döwlet derejesinde edilýän uly aladalar üçin hormatly prezidentimize hoşallyklaryny aýdýarlar.